97-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Musulman musulman ogullam, ýaňky gürrüň yzy bilýäň. Biziň nagadar şu musulman doganlarymyz fikr etýärler, şi ahullaň oňuşman ýeriniň aňyrsynda bir ýeňil-ýelpi gürrüň barmyka diýilýär-de. Ýok, gardaşym. Imany taýdan-da, ahlagy taýdan-da, sogap taýdan-da, günä taýdan-da hemmesi şu zamandaky musulmanlaryň beter, has biziňkileri beter möhüm mesele maly mesele. Işte ykdysady taýdan-da musulman dogan milliarda, milliarda, milliarda puluň gürrüňi bar. Şerigatda günä bolup duranda ämin diýip durlar, kabul bolsun diýip durlar, gaýrat et diýip durlar, biz-de şolary gözläp durubilemzok dogrusu. Şon 159-njy aýaty barda oky Sure-i Bakaradan Allah Taala innellezine ýektumune ol ulamalary ki basyrýarlar diýipdir. Basyrylýan zat näme basyrylýar? Şu zada bir zat bar kemeşini basyrýan-da bilýäňmi? Ýok zady basyryp bolýarmy? Ol ulamalar ki basyrýarlar. Näme basyrýarlar? Mä enzelnä alel mä enzelnä minel beýinäti wel huda. Aşkar aşkar deliller bar halallygyna haramlygyna. Hidaýatlar bar gumrahyň mukabylynda. Min ba'di mä beýýennähu linnäsi fil kitab. Kitapda aýdylan gürrüň diýýär Hudaý Tagala. Bir bilmän galan gürrüň däl. Şo ulamalar ki şo kitapdaky bar zady açyklanyp aýdylan zady basyrýarlar ulaike ýel'anhumullah şo ulamalar lanet edilen ulamat diýýär Hudaý Tagala. Ve ýel'anhumul la'inun. Lanet edilenlerden başga lanet etýär diýýär. Biz-ä şo lanatdan gorkup durus. Şular mukabylymyzda durup bilmeýärmika diýýän. Heýwürine gabul edýärler. Beter-de gabul edýärler. Nädip etmeýärler? Özlerinden bardaň soraň. Biz eger delilimiz ýok bolsa başla gijäň bir ýarynda-da geler-de oturyşjak diýip. Aga tarap bilýär deliliň ýoklugyny. Millete awan-da bar muňa aldanypdyr. Fikri etýärkä şolaňky bar ahym bular dogrumyka diýip. Şoda musulman dogan. Ardak gürrüň ýeňil-ýelpi gürrüň däl. Biz şu gürrüňden çykaýlyň dany bolýamy? Şu gürrüňden nämäň nämedigi belli boldy ki, ol gyzlar galaň bar ahym mundan beýdip goýdular. Kümede barjak diýemizde gelmediler. Ahyrda ki haram etdiler. Indiki bu taýda ýolmasaň orta miýana goýduk. A oturyşjak ahunyňyz bolsa, zadyňyz bolsa, biz-de kep gürrüňiň yzynda däl, biz-de hakyň yzynda. Oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Hiç muşkil ýok musulman dogan. Biz teýýar şoňa. Ýuhub fezaý mezazyny şulh etmesinler şu zatlar bilen. Behmen Nazarhani. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Esselam we rahmetullah. Han ulan gowmy? Afsat. Ýagşym halyň gowdam halyň. Gowmy özüň? Amanla gowatdy. Bar diýse. Jan perwan bolmasa. Hafyz äwelki Tajan ahuny Jamy Türkmensähra tesliýet aýtýan. Selamat boluň. Ali saglyk. Hemmämiz ýüregimizi agyrtdy. Hafyz sen lazym şoň gadam goýan ýerine sen aýagyňy goýupdyň sen şoň ýoluny edama bermek senden islegimizdir senden. Inşallah elden gelen kömegi din ýoluna ederis inşallah. Osmanyň sesiň gelmän. Pälwan sen sesiň gelýärmi? Salam aleýkum. Aleýkum salam. Sagmy otyrsyň? Hajahun Armanla kuwat. Bar diýseň. Gowmy özüň? Gowy Hudaý şükür. Hajahun gowy dämi özüň? Ganymat howaň? Salamat bol. Elhamdülillah gowy Allah taala. Hajahun bir soragym bar. Hawa. Şu wagt meselem biziň obamyzda bir apbendam bar. Näçe ýyl meselem yňlap medende şony döwlet bolupdyr. Sag. Hawa. Owal milletiň obaňkymyşdyk, indi eýe bolupdyr. Şu wagt şoň balygyny iýip bolýarmy? Meselem, men obaçy, şoň balygyny tutup hakym bar diýip iýip bilýärmi? Özi döwlet goýup ýör şu wagt. Eger bagan şo ýer çyndan seň aýtyşyň ýalak milletiňki bolsa şu wagt kimiň elinde haýsy nahadyň elinde şu wagt? Organaý döwletiň elinde. Onda bir gürrüň bar-da. Seň aýdýan şo gazawatyň gürrüňi. Eger bagan Gazawat taýdan, men şu wagt siziňkä höküm berende, ýöne külli höküm aýdaýyn. Wagan gazawat taýdan sabyt bolsa, şu ýer milletiňki Marta, milletiňki Agajan. döwletiňki de. Gelipdir Döwlet aga bara hem haýsy bir emaly şahsy edip, zat edip, şondan eýlenen bolsa, şoň içinden gögerýän ot bolsun, haýsy bir edilýän iş bolsun bara hem şo milletiň şonda haky bar. Salamat bol Hajy ahun näde? Bolýar, bolýar, Allah ýar bolsun. Eliň agyrmasyn. Bolýar, bolýar. Gijäň haýyrly. Salam aleýkum. Nezaratda söndürgülük defa bu gapdaldan hareket ya. Nezareti yakmakta ihtiyaç yok Müslüman doğum. Tabi bir gyýkçyň zaýda da. Şiş harfin hakynda biz zaman türkmeni şiş sıfaty türkmen dilinde gerek bolsa galiban Taly Muhammed Türk ağa diýip men bir dostum bar Afganistanda. Şonda men tagaza edeýin. Sen maňa WhatsAppdan ýa Telegramda peýam berde goý. Men inşallah şiş sıfat biz zaman türkmeni inşallah saňa başarsam tapaýyn inşallah. Hop. Muny ýalňyş, ýalňyş gürrüň Muhammetjan. Belli bir muşakkas adam getir bak kim gelse gelamaly. Hop. Dogry aýtýar musulman doganym. Men şu öz kitabymda bir wagt on bir million gürrüň abi. Nirde munazara munazara çekdik. Dogrudyr. On bir million gürrüňi aýtmadyk diýe aýtdym. Ondan bärde mugyt üýtgedi, jeb üýtgedi, zat üýtgedi. Biz-de şoňa ondan bärde-de ondan bäri syrypdy. Başga, başga gürrüň aýtdyk-da. Ýaltak idafa çörek bahana. Otur şokasaň näme bir gürrüň edip bermelimi? O tasy boldy, bu tasy boldy diýip bilýäň. Gel ahyryn şu otur şamalla musulman. Bu gürrüňlerden peýda ýok kim bilir. El çekeliň bu gürrüňlerden. Hop. Näme kem. Umyt Galyncı ýanynda men gördüm, ýetmedim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Han oglan gawmyň? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm. Sesim barýar. Köp Sesin gelýär. gurban Hudaýa şükür. Gawmy ýagdaýlaň? Tamam atýarsyň. Gurban Jam olsun. musulman oglan. Ahunada bir sual. Hawa. Bir ýerden bir bahaly bir zat tapýanda, bir maly tapýaň ýerden. Hawa. Hop, şu mal bir mahal başga biriniňkimişdi da, hemme halaýy eýesi dünýeden ötüp geçipdir, ýa başga ýurtda ýaşap be, ýa häzir şuňa eli ýetmeýä. Hop, Ha. şu mal öňüňden çyksa, ýa öz Dikkat et gözle. Dikkat et gözle. Eger Marsadan tapsaň seňki. Gaýaň kenaryndan tapsaň seňki. Haýsy bir çölden tapsaň seňki. Haýsy bir dagdan tapsaň seňki. Beşer dikişi aýdylýan ýerde adamyňky bolmasyn. Bir adamy bolsa ýer şoňky bolsa seň tapan zadyň ýeriň eýesiniňki. Ýok bir ýerden tapypdyrsyň ki ýeriň eýesi ýok. Abat ýatan ýer bar wagt bir äper gidipdir, kimligi belli däl. Nesip etsin seňki, bäşden birini garyplara bersiň, galanyny özüňki. Subhanallah. Sag bol ahun däde. Eliň agyrmasyn. Bolýa bolýa. Çaryň sen. Jazakumullah. Assalamu aleýkum. Hawa, essalamu aleýkum ahun dädejan. Tüwelemeden ýol tapýaň ha, başga bir at bilen geldiň. Aň göräýin. Çary ýokdur. Hany. O etejine adyny ýazdyryň, depe başga zat ýazdyryň. Döwleti, hi? Samatyňmy? Gowy Hudaýa şükür elhamdülillah. Ahun Ädijan gowumy? Ahun näde bagşy men bir huruç uram. Bolýa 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 bir lähze dur. Ine kim? Hop. Salim dolup geldiňmi? Hä, gowy däl Ahun Ädijan. Aý, kä men hemişe dolmam bardy. Ahun Ädi Jan gör men Salim. öňki depe owa öňki depe live-yňa gelemde Meselen, e, maňa bir aňyrrak otur diýdiňde, düşdüňmi live-da? Şonda e, birazajyk diýdiň, aňyrrak otur, gowy görüner ýaly diýdiň. Şonda men biraz ýylgyrdym, düşdüňmi? Şonda birazajyk ýylgyrdym-da. Bu ondan şu aý ertir gördüm, e, bu Mätinjan doganymyz kime şoň hiç muga adyny tutamak eýýämle story goýupdyr. Meselen görýäňmi ustady bilen şagirdini, meselen fylanyny masgara edýär diýip. Şony kamyl goýmandyr-da. Bilmeýän şuň hedefi, asla näme üçin fazaý mejaziýa giripdir, hedefi näme şunuň? Merdimi fakat masgara etmemi ýa diniň ýoluny ýöretmemi, şony biljek men. Metinjan, maňa bir zat bolsa türkmen. ýakasy belli diýýär-de, bilýäňmi? O molla Metinimiz gynansak-da bar ahym, o Mufti Merdanyň bir gürrüň berdi-de, şoň 37-nji saniýasyndan bir zady alyp, arada 20 bir zat diýen falan sany et berip, ony beýläk çatyp, nauzubilla Mufti Merdanyny ol Gurbanpur tagtyny öldürmeli ýaly edip, hökm etdirip, o Bähtewalaň talagyň üstüne müň öwüni ardyny kesip, oň ýakasy belli, sen sen ony hiç zat hesap edip berme, hemme kişi tanyýar şo bendäni. Ýo, Ýaňda men bir ýa bir oglan geldi maňa, ýaňda bir oglan bir zat geldi da bir häk edip dur da bir agzyndan mana hem näme gelse aýdyp dur. Hop, şu günde erziş ýok da men şuňa bir wagt berip bir oklaşyp bir zatdyr. On sen bar hem Metinjan ýaly oglanlary şolaň hesabyna uraga da bir izafa zat diýä şola bir. Amma sen şu ýoluň ugrundan barýan bolsaň, bir saňa adat var çykarýa. Oň hüt ne diýýän da, gapdaldan beri falan aýdýar. Kellesi dogry dä ha diýýär. Bihyal bolýaň-da. Şulaň-da şu jiwada seniňki eden işlerine ma çarym bihyal bol. Hiç zat däl-de, ýakasy belli, nämeligi belli boldy, gaty bol etýänligi belli boldy. Ýa laýwlarynda-da görýäň-ä bir edahor adam ýok, zat ýok. Ärziş goýup berme, aýdypdyr-da bir zat diýipdir, bihyal. Ýo, men ona narat şol wagt men meselem laýwa giren zadymy kamyl goýsa men narat boljak däl ki. Öňki defe meselem Hajy Nebitjan gelip duraý biz şuny deneýlik şuň kitabyny nagt edeýin diýe. O näme diýe sen nagt ediber diýe biziň diýe bagşa bir wezipemiz bar diýe. Hamala diýmerdiň ki meselem bu bir bagşa bir paýambar estagfurullah Hudaýjan bize nazyl edipdir. Meselem gelip ýoluny tablyg etjek bolýan ýaly. Gelip şu fakat işi pişesi şudur. Men narat boljak däl ki şony kamyl goýsun. Aý Geldi Muhammedi näme kabyle men gotby zaman diýdim. Elanam diýen gotby zaman. O bir gürläk geldi ki sil suw akiden ýaly edip geldi. Ahyrynda hem hiç zady bolmady. Salim wede eger Molla Metinimiz piliň öwrüniň aryny kesmese onda Molla Metin Seýfi bolmardy ahym. Onda men onda Molla Metin jan bolardy ola. Şu Molla Metin Seýfi bolupdy, şu öwnadyň keselligi zerarly bolupdy-da. Sen şoňa bihyýal bola, ýok. Bolýa-da Ahun Aziz jan şu wagtyňy almaýyn. Menem her haçan gelsem fakat seni narahat etme bilen. Ýok, ýok, haýyş etýän. Gaýrat ediň şol. Bihyýal bol. Wa aleýkum salam. Wa rahmetullah. Wa aleýkum salam. Wa aleýkum salam. Derman Nuhaý diýipdir düşünmedim. Hop. Hop. Tada bir zat diýipdir-de. Sorag edilipdir, Lanat ibermeklik şerigatda dogrymy? Lanat ibermek dogry däl bolsa, näme diýip Hudaý Taala Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb diýip özi şo suratynda şoň hakynda barahym aýat indiripdir diýýär. Ýa Allah Taala Innallaha la'anel kafirin Hudaý Taala lanet etdi diýip Kuranda barahym syrahatan geregli. Dykgat ediň musulman doganlarym şerigat boýunça Pygamber Aleyhisselamyň özi leýsel mu'minu bil-la'an we let-ta'an ew kema kale aleyhisselam imanly adam oňa muňa täne urgujy däl, imanly adam lanat ibergujy däl diýipdir-de. O zaman Malahym sen bir haýsy bir adam bir bir zat edende şu palany lanat bolsun palany lanat bolsun diýmeklik bir Pygamber Hudaýsalamyň imanly adama söýmedik ahlagy. Elbetde mutlak suratynda Allah zalymlary lanat etsin, kafirleri lanat etsin, müşrikleri lanat etsin diýip mutlak suratynda aýdanyň munda bir irady ýok. Ýa şoňa meňzeş haýsy bir wagtda bir adamy hewada bir Kuran depiläp durka, bir zat durka janyň ýatsa, Allah seni lanat etsin diýip şoňa aýtsaň, şunýalak bir muret bolsa muň muşkili ýok. Ýöne bu zatlar diliňi öwretmeli däl musulman. Ikinjiden Hudaý Tagalaň hakynda. Hudaý Tagala öz Kuranda öz jogabyny eden hakynda beripdir. Allah Tagala näme diýýär? La ýus'alu amma ýef'alu we hum ýus'alun. Allah Taala etýän işinden soralmaýar. Biz Hudaýdan sorap bilmeýäris. Ýa Allah sen näme lany sebäpdirsiň? Sen näme beýdipdirsiň diýip bilýäňmi? Hudaý soralmaýar. Ol Hudaýda, ol barada hem özi näme etjek bolsa etýär. Biz bendeleri Hudaý Taala mukellef etdi. Hudaý Taala mukellef däl bir etmek ýa etmezlik. Elbetde Hudaý Taalanyň hiç bir işi hem hikmetden haly däl musulman dogan. Hafyz Hanefi. Göreli. Hem ya Allah gelip tada. Şu näme urýarsyň bolýar ahyrda bir söze galýar Kur'an. Göreli. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm selam hocam. Ana olan gawmyň? Gowy alhamdulillah, gowy dämi? Jan Pälwan işiň boldumy? Owa işim ýaňky Döwletmyrat ýa ýalan selleýede şo Howja sen bilen gelende masgara etdi-dä. Gülüp däne senem masgara etdiň o-da masgara etdi. Şo boljak iş däl özüň diýýäň şägirtler bilen ýem etmeli däl diýýäň masgara etmeli däl diýýäň özüň başladyň şuny masgara etmäni. Başga etjek gürrüň bar. Ýok başga diýjegim şo. Boldy Alla ýar. Ýaňky Döwlet ýalan selleýede şo. Bolýa musulmanlar. Alla ýaram bolýa. Salam aleýkum. Agaý Emiri. Üç nefer urupdyr, üç nefer ýa icazet bermeýär. Hop, geldi. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum. Aman gawmy? Tamam atýarsyňmy? Hudaýa şükür, ajaň gowy malyň. Gawy, elhamdülillah gawy. Jan Perwan. Barma göre. Bar bol. Ýaňy şu Nawur Nawurdan gürrüň berdiňiz ýaňy. Ha, Nawurdan. Ýaňy bir Nawurdan hawa. Şu wagt indi biziň obamyzda Ýalla, salam aleýkum. Mahal. Döwletiň elinde etdi. Hawa. Şu döwletiň elinde etdi. Ahun ede Döwlet gurun bermeýär şony. Gawy Döwlet bermeýär şony bize. Hop. Döwlet bermeýär şony, her näme etdik bermeýär. Onam şondan men balyk satdyk ýa döwlet. Şo balykdan bir ejaza alýak, näjire şo. Halal bolýar, haram bolýar. Siziňki eger wagan, şo siziň aýtýan jüreňiz bolsa, ýaňy aýtýan bolsa gazagatyň urunda abi. Diňe bir adamyň kefi bilen bir zat sabyt edip bolmaýar. Siziň araňyzdaky dawa siz bilen döwletiň dawasy. Eger döwlet sabyt etse özüniňkiligini, özüniňki bolýar. Ýok, döwlet gelip zorlap, soňra-da bir zat bar-da, döwletiň aňky bonýadynda, rişesinde milletiň gelip martasyny almaklyga hiç onuň haky ýok. Millet marta milletiňki. Arada gynansakda belli-belli nahatlyk içinde belli-belli adamlar bar, emaly şahsy edip, öz mugytyn suspal edip, ýene bir zat edip baragyn gelýärler, tasarruf etýärler. Şol adamlaryň şo ýerde haky ýok, şo ýer milletiň haky şo Näme şondan marahym milletiň haky bolsa, hakyny alar inşallah. Ata-babalarymyz, ata-babalarymyz bejerip zadypdyr da şoň gadymdan, hom biziňki şo şu mal indi. Ony ogurlaýarlar şonda, ony ogurly özüm ogurlama. Dogry bolýar. Men aýdan düzgünimden marahym, men aýdan düzgünimden hak bilen batyl bellidir. Berekella. Siz eger ýer siziňki bolsa, ýer siziňki. Bag, bakja, her näme bolsun siz şonuň hakyňyz bar. Şo Bolýar, salamat bol ahun ata. Bolýar, bolýar, Allah ýarar. Bolýar, hoş. Salam gowmy? Ýalla, salam aleýkum. Waleýkim salam. Salam atýarsyň. Emir sag gurum ýaşa. Sagmamy? Gowçulykmy inşallah? Behruz senmi? Behruz mu ýa başga? Maşynyň içinde. Ýa men maşynyň içinde otyryn. Aa, ýola barýardym. Armallawat alhamdulillah. Bar diýip. Şe Ahun näde şe aluw beruw etýäs biz bir ýerden näme biremek jens alýas, şony näme towlid edip bir ýerlikde täwil berýäs. O hem dämi ýaňy bellen bir jens alym, parça alym. Ha. O hem dämi Behruz, Behruz diýdi, bir aýa çenli getirseň nagt vurjak diýdi. Meselem 170 vurjak diýdi, ýo 3 aýa çenli getirseň de dämi 182 vurjak diýdi. O Dogrudan. Hop bolýar diýip men çyk. Dogrudan. Näme etmeli bolýar şu taýda? Ne, näme etmeliň şi? Jensiň elinde barmy şu wagt? Jensiň elinde Mobil barmy? boldy gitdi. Mobil boldy gitdi. Bu gezek bir ýalňyşlyk edipdirsiň, eşitýäňmi? Bu gezek bir ýalňyşlyk edipdirsiň, çalamjak mamalaň gaty et. Eşitýäňmi? Öwrüläp de beýtme, istigfar et inşallah taala. Görýäňmi? Näzirek mamla etmeli. İnşallah. Ama Gözle. Ýa bir aýdan bäri diýip aýtdy, üç aýdan bäri diýip aýtdym da şeýdämi? Şoň pulun berdi saw. Allah Taala toba et, ýa men bilmän etdim, mundan beýläk beýtme. Nagt bolsa nagdyň gyýmaty belli, nesýe bolsa nesýe. Bir mamlaňsyny iki mamla bolmaýar. Bir mamlada belli etmeli. Nagtmy ýa nesýemi? Öwrüläp beýtme ýöne bolýarmy şo? Hop, o takda dämi, biz ýüki äkidemizde, elemi? Hawa. Faktura edip äkitýän, täwil berýän ki, meselem näme 15 million tümen, 16 million tümen. Ondan soňra dämi, Behruz biýe nägdi bir haý hesap kone çagatda, çarda million, o tada diýemaşak üýtgedip bilmeýän. Ýok, şo tada bir zady belli etmeli. O da nagdymy, 15 günemi, bir aýamy bir zady bellemeli, şuňa da gyýmat kesip tamam etmeli. Bis derset dämi nagdy kemjek diýilýär-de, o zaman o taýda ony. Äwelki faktor dogry bolmaýar, nällemi? Ýok, bolmaýar. Bir zada mamla etmeli. Iki zada mamla bolmaýar. Özre. Aha, dogry, dogry. Allah kuwwat bersin. Bolýar, eliň agyrmasyn. Iki dünýäň abat bolsun. Tanýarka. Allah ýarmasyn. Jazakumullah. Ahun hadi men men çykyraga da özüm. Görülmändiňmi? Boldy, tamam. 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 İnşallah. Hop, bu da boldy. Ay Allah kafinis bize şägirtimizden ady birini getireli baba. Bizire kimin öz şägirtlerini getir. Maňa fark edenak her kim bolsun. Araşy edep ehtiram bilen gelip sorasa Muhammed Oweýs men bulan köpüsini kimden bilemak. Salam aleyküm. Hafız gowmy? Alama taýza salam aleyküm. Köp bolan Allah'a şükür. Hafız biri sor sorag sorup diýär. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Mundur soragym bar, ogla. Dogry, dogry. Goý dogry. Sen dur. Goý dogry. Ahun näde gowmalyň? Gawy. Awlukma, sen debedäki Sen gowy. He? Ezade şu debedäki oğlum. Evvelki sowalyň Bol sora sora. Birinji bir bir heliň oglany bolýar te 40 çile çykmaly meselem äri barmaly diýe. Aý ýaşyn öwçek barany berek harammy ne forum şunu bir açyklap ber. Bir zenana talak bolupdyr. Talak bolanda Ýok ýok talak däl. Meselem oglany bolýar. Hop. Ha ýa. Ona meselem ýanaşmaklygyň ugruna. Ýanaşmaklygyň ugruna aýtýan. Berekella. Berekella. Bir zenandan oglan bolanda şoňa nifas diýip bir zady bar. 40 şeýle diýilmeýär. Nifas diýilýär. 40 günläp bar ahyry şo atly suratynda zenanlardan gan gelýär. Onam şo gan gelmeklik bar. Eger 40 günden geçse, 40 günden geçenden soňam zenana halal bolýar. Welin ki 40 gan gelip dursa-da. Ýok, emma ondan bärde arassalansa, ak gelse, ýene şerigat boýunça ijaza bolýar. 40 güne çenli gözleşmekden geregi ýok. Ikilenji sowalym, eliň agyrmaz. Ikilenji sowalym şu gosuň tertibini bir aýdyp berersiň. Gosuň iki tertibi bar. Bir sadaja gosul bar, bir kamyl gosul bar. Sada gosulyň bar, ikisi de gosul kamyl bolýar ki, ýöne sogabyň az bolýar. Sada gosul şu aýak ýola barýar, Otam ýuwunýaň, gelýäň, jähet kylmanjak, agzyň çekýäň, burnuň çekýäň, hammama girýäň, sag tarapyny üç tarap, sol tarapyny üç tarap, defendini üç tarap. Ýok hem-de defendini üç tarap, soram sag, soram sol. Çykýarsyň, şo seň jähetiň-de boldy, gosluň-da boldy, namaz okybermeli. Kamyl näforum, aýaklara gitýäň, ýuwunýaň, kamyl jähet kylýaň, girýäň içerik ýaňky ýaly, gosl edip çykýarsyň. Bu suratynda sogabyň kamyl bolýar, Iki suratynda ýene sokdan bolsun kamyl diýen. Ha, ikilenji. Ikilenji sowalyň. Şu wagt Da. Äreli ýanynda bir tane oglany bar, bir toýa gitýär. Ha, hem besser bolýar, hem besser bolýar, oglany da bar ýanynda. Anam şu hem besser bolanda meselem çykyp da bilmeýär, hammam bir ýere gidip bilmeýär. Agaşy heleý, onam göwsüni ýuwup şu oglany emdirip bilýärmi, emdirip bilmeýärmi? Näme bol, emdirse näjirek, emdir, emdirse harammy, nä formy? Parh etmeýär o-da, diniň haram bolandan soňram erkek adam bolsun, zenana bolsun, iýme, içme zatdan hiç müşkili ýok, zenan-da süýt berjek bolsa gawsy, gawsa gosl etmekligi. Ondan bärde-de dähet kylmaklygy. Ondan bärde-de el agyz ýuwmaklygy. Ondan bärde elini ýuwup, göwsüni ýuwmaklygy. Ýuwmanda bilen günäkärçiligi ýok. Aha, boldy eliňe almaň, sag bol. Men soraýynmy? Sen sorajakmy? Men Alo. Soraýynmy? Sora bolaydy. Sora garaw. Ahun näde bir soragym bar senden. Ýöne men çykarma ha. Ahyryna sen git. Adam ýaljak otur. Adam ýaljak otur. Şo. Dikel otur. Adam ýaly otyryn näme? Adam ýaly sen Näde gyşaryp otur. otyryn men? Gyşaryp otyrdyň. Dikel otur adam ýaljak bolup otur. Dikel otur. Ha. Allah onları. Ha. Hawa, aýt Ahun näde men çykarma. Ýöne bir soraglanma çykarma men ahyryna den gitjek. Çykarmajak bolsaň, Sen o gulak as. Çykarmajak bolsaň edepden çykma. Edepden çykma. Edepden çyksaň çykarar. Edebil jogap. Aýt. Men edepden Haçan? Alo. Haçan oýun gurdy? Ahu. Senin gelýär musulman adam? Senin gelýär. Öňräk bir welaýat ahun sen gurupdyr sen elle men guşyda gördüm. Hawa. Sen şon bilen nädip munazara etmediň welaýat ahun bilen? Ussatla maslahat bilmedi. Näme diý? Sen özüň ahun näme, ussat dämi sen? Ulama ahun sen. Şol awwalla ähli sünnetiň şola bilen munazara edeni bar, munazara edip-de şikest bereni-de bar, soram olaň içinde-de tonturuglar bar, şu ahunyň janyna zadyna kast edip, gaýtam oň başyna bihut zatlary getirýärler. Ussatlar diýdiler, Hafyz, sen Ýok. türkmen ileri gerekli adam, zähmet çek öz türkmeniň arasynda, ola bilen munazara edigili, olaň ýakasy maňa saňa belli, olar bilen biz dolanşak bolup durumdak, ýa biz olara dolanjak bolup durumdak, o zatlardan peýda ýok, sen öz ähli sünnetiňe zähmet çek diýip, ussatlar ejaza bermedi. Ýo, ähli sünnete zähmet çek sen. Men zähmet çekme diýýän, ýöne sen şo welaýat ahun kepletmeli dädiň guşyda. Hop, Sen diýýäň men öz türkmenlem bilen munazara etjek diýýäň. Göze ahun hä sen öz türkmenlem bilen munazara etjek diýýäň-de. Men sen türkmen bilen işim ýok. Sen şo welaýat kepletmeli dä munazarada. Sen ulama adam, ahun adam. Gara gözüm göze, seň şu seň nezeriň, Aýt. Bu-da meň nezerim. Seň nezeriň özüňe muhterem, meň-de nezerim özüme muhterem. Men ussatlama tabyk, ussatym ejaza bermediler gardaş. Başga aýtjak gürrüňiň bar. Men başga aýtjak gürrüňim birde sen şu Metin Sofy bilen näme diýip zutlaşýaňyz? Öz bir-bir türkmeniňiz dämi? Metin Sofy bilen biziň gürrüňimiz ýok. Metin Sofy özi meň äkizimi çekip, Şu taýyn maňlaýyňa zerpler urup, munafyk diýip, filmiň öwrüni aryny kesip, biz-ä oňa zat diýemzok. Özi başagaý bolup gepýär. Başlan özi, zat eden özi. Bizde gürrüň adamymyz ýok şuň bilen. Walla men-ä size düşünmedim. Sen şu welaýat bilen munazara et bilmediň. Men indi Metin Sowda bilen munazara etjekmi? Ýöne sen şu welaýaty kepletmeli däldiň. Men he ora gaharym geldi ahunada. Bolýar musulman doganym, Men gaharyňa sen sarsar. Allah Taala Kuranda imanly adamlar wal kâziminel gaýz diýipdir. Gaharyny ýuwutýarlar diýipdir. Sen de gaharyňy ýuwut aga bolýarmy? Ýok. Göze ahu, men işim ýok ki, düşünýäň, ýöne sen şol ahun kepletmeli-dä, welaýat ahuny. Meň şo arym şi. Sen bir ulama adam, ahun, ylym okuýan adam, gulak as ahun näde? Meňe keplemäne ejaza ber, ondan soňra sen kepläber. Men saňa bir ehtiram etjek-dä. Gara boldum hode. Men bir gulak as. Bir gulak as men aýdaýyn ondan soň sen kepläber. Men garaçy adam. Men garaçy. Düşünýäňmi? Şo welaýat ahun meňe deň urdy. Men şony kepletjek däl. Bir dakika. Musulman dogan hode. Gadym medrekiň birden jöki bardy. O iki däne baryp bak gaýaň başynda biziň bir gaýamyz bar. Hemit diýeňde, Hemit, Hemit, Hemit diýip aýdypdyr diýýär-de. O gapdal näge diýipdir, bu gapdal. Biziň gapdalymyzda näme gaýa bar diýipdir, mejit diýeňde, haýsy mejit diýe diýipdir diýýär. Seň-de gürrüňiň şo gürrüň, gaýa bolup oturma-da. Men saňa jogabymy berdim. Ýok. Söketme gürrüňe, nädip otyr? Ýok, Aga, sen jogap diýken meňe şondan muhbet- gorkupdym. Aga jawada, sen şeý diýjek bolýaň-da. Men şondan gorkupdyrmy? Sen şeý diýende bolýar-da, sowurla kenaryny. Şo gaýa ýalak dol bir zat Eý, ahun. Ahun, men seni gorkduň diýdim be. Seň şu aýdyp duran kebiň şo-da. El çekdi adam. Ýok, Bizde sen sorag göze bir ýok. ulama adam, sen göze sen bir ulakan adam, düşünýäň, ahun adam, Eý, ulama ahun adam, adam, soragym bar. Kur'an okuýan adam, kitap ýazan adam. Göze sen bir ulama adam, ulakan ahun, Alo. kitap ýazan adam, ylmyň ma, Kur'anyň ma, Kur'an okyp dursuň. Düşünýäňmi? Sen şony kepletmeli, ez her laha Eý, ahun sen adam, men kepletmeli saňa şol ahuny. Hop, bolýa-da aýtjak gepim Men aýtdym. men men şo garaçy bolup göze men garaçy ähä men garaçy şo meňe zeň ursun men şol adamy götüni gysdyraýyn. Boldy inşallah. Sen şu telefonyňy maňa ber, biz-de oňa berer, o-da saňa zeň ursun, bolýa. Bolýa inşallah. Eýwa sen oňa zeň ursun ýa eý sen näme diýip kepletýäň şony ahun. Şu telefonyňy aýt. Boldy da ahun näde? Boldy da. Şu telefonyňy aýt. Bismillah. Şu telefonyňy aýt. Bol. Dostlar ýazda. Çarse siyese. Şesto haftada pens. Adyň? Awasta şoda näme? Adyň adyň. Adym Muhammed. Muhammed. Familiň näme? Allah du. Hayır. Näme diýýär Allah men dost Allah bergin man diýen urşy bar. Bolýa Muhammetjan, saňa deň urarlar. Saňa deň urarlar. Muhammetjan, saňa deň urarlar. Şu şyga saňa deň ursun, dost ogly şoňa telefon ibererler. On sen önde film merdari et, şoň kepde gitmediň bar ahim, hätdiň getirdi millete köket, biz de gönenjek bolýar inşallah. Yo sen ne ey, men şu wagt göre meňe deň urmapdyr. Meňe deň urdy. Sen näme diýip kepletmeýäň şony? Ey ahun näde? Meňkä gulak assa bir sany soragym bar. Salam aleýkum. Ahun näde? Gawum aloha. Jan. Ahun näde? Bir sany soragym bar. Gaw gulak as. Şi sanalýan tesbi da öňden 99 dänedi. Indi jediden şu wagt Mekgeden gelýärler 101 däne. Näme diýip 99 däne bolupdyr evvellen. Indi şu mat näme diýip 101 däne gelýär. Ondan soňra da bir zindigide är heleý zindigi edip ýör. Hamany bir işle bolýar zenan. Bir evvel men sara deýin soňra seňkä gulak asyp duraýyn. Zindigi etýäň bunuňşukda helemi? Onam seň zenanaň etmesiz işleri edipdir, tekrarlapdyr. Sen-de äwwelkide aýdypdyrsyň şoňa, aý palan zat palany, sen şu işi tekrarlasaň kiçiňskeýniň gyzy, men seni ýollaryn diýip hamana şo mahal tehdit edipdirsiň şony. Bu-da soňra nemidanam dört günden, bäş günden soňra şol işi tekrarlapdyr. Dogrumy? Näme höküm bolýar ştaýda är Awala heleýiň men senden bir arasynda? haýyşym bar. Indi sen dilewar oglan, adamda sesiň zadyň bar ahym wazyh röwşen. Şu ýaňky ýalak agzyňa alynýan kepleri kenaýa bilen palan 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 edeýin diýip aýt. Şonda gadar aýal doganlarymyz üçin gödeşip gödäp durla, olara bir enäň ýanynda otyr, ataň ýanynda otyr utanmasyn bolýamy? Göze dykgat et. 33 33 33 Bol zindigi keşar da adam birden aklyndan Ýok, getiräýýär da. haýsy ýalňyş hemişe ýalňyşýar. Men-de ýalňyşýan, oň bir muşkili ýok. Tezekkur bermeliler bir-birimize. Ki başa-da gözäp otyrlar, olar-da bir agah bolarlar. Dykgat et, öze tesbile bolmalysy namazdan soran tesbih sanalýar, 33 tarap Subhanallah, 33 tarap Alhamdulillah, 34, 34 de Allah, Allahu Ekber. Buna et bolmalysy. Gijeki tesbihatyň hakynda, gije ýatjak bolaňda Pygamberimiz başga bir destur beripdir şoň hakynda. 33 tarap Subhanallah, 33 tarap Alhamdulillah, 34 tarap Allahu Ekber. Bu bolýar näçe däne? 100 däne. Indi ol näçe ol 101 bolupdyr, ony men bilemok ýöne ol aňyrdan bir ýalňyşlyk bilen düzülendir. Indi şu wagt jedid tesbih Jedid Arabystandan gelýän tesbihde şu wagt 101 däne. Näme diýip şeýden galar? Bilmedim ony. Ýok, beýle bir zat. Tertipde ýok ýöne. Tertip. Men 50 tesbihini şu wagt hajydan gelenleri hajydan gelenler tesbihini 50 däne tas 100 dänäni oňa muňa tesbih bilen namazlyk berip durlar. Şony baryp men sanap durun, hemmesi 101 däne gelip dur. Ýok, tertipde dogry däl. Ýaňky aýdanym boldy, gündizleňki bäş wagt namazyňky 33, 33, 33 99 bolýar. Gije ýatjak bolaňda şoň gije patihany aýtsaň bolýar. 33, 33, 34 bolýar. Şo 100 däne bolýar. Ol 101 diýen gürrüň men şu wagt welin Göremakdym, eşdemakdym. Elbetde, şaýat bir ýagşy niýet bilen, wala ýagşy niýet bilen şaýat, edamaly ýagşy niýet bilen ahyrynda la ilahe illallah wahdehu la şerike leh, muňa da bir aýtsyn diýip, ýöne tertip bu däl, ýöne dogry däl eden işler. Hop. Ha, ondan sonra da häk bilen soraň diýende näme talaba ýazýarmy? Bir adam öz zenanasyna gahyr gazap. Elbetde ýürekde talap ýok ki, eşitýärmi? Ýürekde ýürekde talap ýok ki, hamana zenana gahar bolup edilýär. Bir adam öz zenanasyna haýsy bir tozdan gaharlanyp git ýok bol, awurrak git, bir zat et, görmejegim sen, ýene bir zat sen diýip, şu zatlary aýtsa, ýüreginde talak bolmasa, talak bolmaýar. Ýöne şu ýaňky agzyňa alan kefiň bar ahy. Şu agzyňa alan kefiň sen agzyň bilen palan, palan, palan diýip aýtsaň, şu adamy dinden çykarýar diýen ýeri bar. Şuňa gaty ehtiýat etmeli. Şon bu agyz keramatly ýer, Kuran okylýar, salam berilýär. Şu agzyňa şo kepleri alsaň, şoň dinden çykarýar diýen ýeri bar. Şoňa beter habardar bolmaly, şo zatdan agzyňy öwretmeli-dä. Bärde gara göz diýmeli, Mekgä gidip gelediň diýmeli, eneň Allah seni hedaýat etsin diýmeli, ejeň hamam Mekgä gitsin diýmeli. Hop, şu wagt zenana Zenana şol işi tekrarlapdyr da indi. Sen nähä ki öň bir aýdypdyrsyň da, seni men ýogalaryn diýip, ýa ýollaryn Sözüňde diýipdir. durmadyk adam. Onam ýene-de tekrarlapdyr. Sözüňde durmadyk adam bolýaň. Hesap bolmaýar. Onam ýene-de şony tekrarlapdyr da, şoň Hesap hokmy bolmaýar. näme sen? Sen fakat sözünde durmadyk adam bolýarsyň. O taýda senden gorkujak bolupdyrsyň da. Munda-da muşkil ýok. Muşkil ýok bu da. Hawa. Hawa şeýle. Eleme. Belki bir talak ýaby diýe, ýagy diýe, ony Ýok, ýaklap ýok, ýok. talak ýaby talak iýmeýär. Hiç zat bolmaýar. Munuň gaýry. Biri birine hokum bir zat. Gaýry bol. Hiç zat ýok. Ýa. Boldy sag bol ahun eliň agyrmasyn. Sag bol, sag bol. Odamdan. mümkin. Ama tesbihini şaýat çinile beceren bolsun diýýär-de. Tane sorag bolup başga sorag ýok. Beter şeýan musulman doganymyzyň hakynda narahat bolup ýürek sözlerini aýdypdyrlar. Hop. Göreli. Başga kim musulman doganlarym gelsin. Yani kim? Yusuf Ak. Göreli. Tanımayan adamdan vurayım. Başka kim var bu tada? Sisedleme do ve hit. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Sag mı atıyorsun? Ussat, Kur'an mı ýagşy mı? Kabul bolsun. Sag Salamçylyk mı? Awaz. Jan Pälwan. Diýanki Molla Metin näme bar diýen ussat? Ha. Kula ýeksere gelip şeýdip yzyňdan kepläp diýerler. Hawa. Indi amany ola bir öz özleri bir iki nefer palan diýerler-de size. Hawa. Täze tapylan özleri iki nefer palan diýerler. Indi näme diýip şolaň özi gelip siziň üstüňize gelmeýär. Hawa-da. Biz hak talap, biz ahun, biziňki dogry palan diýerler. Eger şolaňky dogry bolup siz täze tapylan bolsaňyz, Ola siziň üstüňize gelmeli öýden çykarmaly däde sizi. Bereket. Dogry gürrüňdir hawa. Näjire bolýa onem hawa näjire bolýa indi şula gelip diýä öwran öwran hälisinde başarsaň gel gaýratyň bolsa gel ola şo kef diýmeli däde indi saňa. Berekella hawa. Ewa da Biz diýä niýetimiz Amanullany tanytmak diýä. Oňa muňa Amanullany tanytmak. Amanullaň ýoluny oňa muňa görkezmek bildirmek diýýärler. Näjire bolýa biz ýeksere gözläp otyrys gije günde gije. Gije seňki tökölenden soňra live goýýarlar ýeksere seni ýamanlama durýar. Bize haýran şuňa. Eý hawa-da Allah. Eger Amanullaň ýoly dogry dä bolsa diýjek bolýanda seň öýüňe gelmeli hop iki nefer bäş nefer olar her näçe nefer. Gel film alla goý milletde görsün. Berekella. Ýo wallahi ýöne bir ne tenha Molla Metiniň gürrüňi. Başga-da Hudan Kuran hur tagsyr şu şähre karaga üýşüp Gyýyk-çyg edip, şu forum şeýdip bermeli däldi. Indi şolar diýjek bolýan şu hawa şu Ulakan ahun indi hemmesi biziňki hak biziňki hak diýýärler. Eger şu wagt obada biri bir telekelik bir zat etse şoň üstüne çozup barylýar. Hawa hawa. Indi bular özleri bir kepleseler bir dini dargadyp barýar diýýärler-de. Dinden söz indi gelmeli hak bolsa şolaňky. Şundan şeýle hawa. Salamat bol. Allah ýaranyň bolsun. Bize özümiz durup heýran galýas şoňa. Bolýa Allah kuwwat bersin. Allah ýaranyň. Özüň huruçdyr aga. Salamat bol. Bolýa özüň huruçdyr. Bolar inşallah. Hany oglan sen gowmyň? Salam aleyküm. Aleyküm selam. Janyň sagmy? Allah kuwwat jan saglyk bolsun. Jan Pälwan işiň boldumy? Bi ýaňky dostumyz Äki şebeke welaýat öň urmapdyrmy saňa? Hawa dogry. Şony ol Metin Seýfiň söýsünde goýupdyrlar-da, bilýäňmi? Mtna Hafiz Amanullah Ahun ýoluna diýipdir, bilýäňmi? Dogrudyr, hawa. Sen Näçe ýyl mundan gürrüň boldy? Näme? Jan, gatara kimse sesiň geldi. Sen gelip gelen şol akyl welaýat Ahun gowy, gelýär-de. Biziň tarapdaşlarymyz sizde, öz ähli sünnetimiz ýaly. Hawa. Bak, şu gürrüňiň niresi bir biderek gürrüň. Sen gowy edip şoňa düşündirýäň, o-da bardyr, meselem, sen meniň hoşlaşyma gat etýärsiň sen, dogry dälmi? Musulman dogan bagyşla, sesiň owadan geldi. Sen dur heniz kepdesiň. Pälwan seniň sesimi eşidýäňmi? Salam aleýkum Ahundaý gowmamy? Sagmy otyrsyň? Sagmy sagmy? Elhamdülillah. Gowmy özüň? Jan jan hawa. Ahundaý bu bir tärim bir 8 ýyl piş bir gyzyl batdy, gyzyl satdyk. Tärim 15 million gyzyl satdyk. Hop. Indi şo 15 million meselem puluny bermelimi ýa şo endaza gyzyl alyp bermelimi? Siz awwal şoňa satyp bereňizde şoňa geremini çekmediňizmi? Ýok biz satdyk nime gerekdi satyp goýberdim. Satdyňyz onam tarapa näme etdiňiz? Amana gözle şu wagt meselem şeýle bolýada maňa pul gerek bolupdyr men seň doganyň saňa barypdyryn. Sende näme etdirdiň maňa gyzylyň satyp maňa berdiňmi şeýlemi? Ýo, ýo, öz heleýimki satdyk, meselem öz birden zat alypdym, meselem motor, sygyr bir zat alypdym-da. Bergim batdy bireme oňa, bergim batdy satdym bireme. Hop sen satan bolsaň şo satan gyzyň en şu men şo endada belki bar ondan-da gowrak edip alyp ber-dä sen maňa. Ýogsa muň ýüregini görseň ahyryn. Ýo şu 15 million puluny bersem bolmaýarmy? Ýok gardaş munyň bolmaýar. Sen näme Howala menden gyzyl satypdyryn gardaş gyzylyny öwrüp ber-dä bu gürrüň barmy? Bolmaz ahyryn. Hakynda 15 million gyzyl omgan puluna 150 million puly bolýar. Hatda sen-de goýun alypdyrsyň, sygyr alypdyrsyň, maşyn alypdyrsyň, bulan-da gymmaty galypdyr-da. Sen nagt işläpdirsiň, zat edipdirsiň, bu keseň, kesekiň-de öz düýbüňdäki, ýene maňa alyp berseň, öwürläp saňa ýene gerek diýseň, ýene saňa berer. Emma sen bul etişiň külen öz zindigiňe kine, kudurat. Sen, men sen erki adam, erki adam diýen erki adam bolar. Ondan-da gowragyny ber şoňa. Bolýamy sen? Ýöne boş gelip, ýöne gürrüň berdi. Men şu jetleşip otypdy, men ahundan soraşyn, ahundan soraşyn näme diýdi. Ýa gardaş, Öz eşidip dur. Aýalyň razy, hetmen razy. Eýni şu alyp bereniň, başardaýan bolsaň ondan gowrak ber. Indi gezek gapdalynda deňe deň sen men ýaşaýyşda deň dursun. Bolýamy? Sözüňde durýan awal aýtdym-da, sat soraň alyp bererin diýipdirin daýy şoňa. Pul berere diýmändim, şeýdemi? Alyp bereni boýnuna goýmadym ahundaýy. Alyp berer diýmedim. Elime düşse alyp berer diýmedim. Nene bir soragym bar. Bul aýny Da. Da. Bir bir nefer ogullyk alýaň. Aha. Başga biriniňki ogullyk alýaň bir neferi. Şu öýde mesela ene mähremmi, e, näzire bolýar? Göze şony alaňda awala almasy dogry de. Sen açyk gürrüň göze. Ogullyk almak dogry de. Aljak-da bolsaň, o ýetimhana bir zatdan alsaň muşkili bar. Dogan gardaşyndan alsaň ýene ganymat muşkili bar. Näme diýip göze? Üç zady belli etmeli oglanlyk aljak bolsaň. Bir, mährem namähremligi dogrulamaly. Hamana şu wagt seň zenanaň öz aýallygyndan alsa, aýallygyndan walahy emse, bilýäňmi? Sen maňa seň aýallygyndan emmeli-la. Omma saňa näme bolsa-da mährem bolýar, bilýäňmi? Ogul bolsa bar ahym seň zenanaň aýallygyndan emmeli. Şu zenanyň özündeki tüýt ýok, bilýäňmi? Şu bolan şol mährem etmeli. Bu bir gürrüň, ikilenjende şu oglanjyga seň ataň, eneň palany diýip aldamaly däl. Dost dogrujasyny aýtmaly. Oguljygym biz seni ogullyk edip aldyk. Neneň palany, o-da palany. Men seň näneliň diýip aýtmaly. Üçünji gürrüňde şo oglan seň malyňdan mirasdan haky ýok. Eger ehýanen geljekde baý uça sen dünýeden aýrylsaň, şol oglanyň mirasdan haky ýok. Elbetde, sen öz malyňdan ölmeden öňçe şoňa näme bagyşlajak bolsaň bagyşlap gatarýarsyň. Şu üç zady raýat etmeli. Ýogsam bolmaýar. Ýetimhanadan alsaň ket, bulam mährem namähremligiň manasy ýok. Şol otada kimligi belli-dä bilýäňmi? Şu ýagdaýla orta gelýär. Hawa. Ýok garyba küllen asal o bir bagşy owadan asal ne famil ne zat garyba. Onda Bular garyba pulasyny Onda öde alypdyrlar dämi? Oglan bolsun ýa gyz bolsun, gyz bolsa göze görnenden soňram küllen mährem namährem perde zady raýat etme bolýaňyz. Oglan da bolsa seň zenanaň raýat etme bolýar. O bir gyzlama da mährem gyza da nämährem bolýar. Doganlaryna da gyz dogana da Namährem bolýar onda, dogry däl? Gyz, gyz bolsa saňa, seň doganlaryňa zatlaryňa namährem bolýar, perde zat raýat etme bolýarsyňyz. Eger aňyrdan gelen oglan bolsa, oglan balga bolýar-da, hakdan erkekligi belli bolýar. O gije hur gyzlar dişine urup bir zat bolýar-a, şon ýalak bolsa, ondan soňra ol bana güle mährem namähremlik bar, raýat etme bolýar. O, ben ine bir soragym bar. Bu Başga meselem adam men aýalymyň meselem iki däne meselem gaýnan gaýynam iki äre gidipdir de. Öňki gardaşlary, öňki gardaşlary muňa näjür bolýar? Mährem bolýar, elleşip bilýärmi, salam berip bilýärmi? Ýok, gardaş beýle. Bolmaýar. Atadan aýry, eneden bir bolýar-da. Bolmaýar. Salam berip başarmady. Ýok bolmaýar. Boldy. Hop, başla. Boldumy? Boldy, taňry ýalkasyn soraşypdym. Eliň agyrmasyn, taňry ýalkasyn. Jazakumalla. Bir maslahatym bar, eşidýäňmi? Bir maslahatym bar. Jan. Ahyrky soragyňy WhatsApp-yň barmy? WhatsApp-ym bar, o. Ahyrky soragyňy meni WhatsApp-dan ýamaşadan sora. Men şu biraz çeke galdym, bolýar. Ol men bir başga sorajygym bir başga bir bir zeň urjakdy. Şumaraň ýokdy mende bir zeň urupdy başga soragym da bar, hususy soragym da bardy. Bolýar inşallah bolýar. Şumara bardyr. Men WhatsApp goýýan da dagla. Aş posta barmy? Posta bardyr. Postuň etejiginde iki şumaram bardyr. Bolýarmy? Boldy men zeň uran. Ertir saat 10-11 dagymyza zeň uranda. Bolýar. Ertir. Bolýar. Taňry ýalkasyn jazakum Allahumma. Hop, han oglan, sen näme diýdiň? Ahun näde bagyşla bor. Şu live-däki, Derkul live-däki oglanlara men bir zat diýjek. Haýyşan aňyrdan gelýäňiz her forum terzi fikir melen. Ýa, e, gelip badyr pitada towhin etýäňiz, zat etýäňiz, bir hewere biderek iş etýäňiz. Ýaňy ol näçe däne live öwünçäk bir dostumyz geldi. Senden gorkýarlar, awa senden awa ýoldan çykamaýly falan bütük baranakla falan bütük diýýär-de, bilýäňmi ahun näde? Awa şeýle. Men ýerden janym ýanýar şol oglana, heläme sen goh bolup äwwelen äşgär aýtýaň bir olakan adama. Dogrymy dogry däl ahun näde? Ya adam janyň ýanýar bilýäň. Adam janyň ýanýar. Sen ştada otyň helem men görýän ol Metiniň dada live-yny görýän. Awa girip çöz gyýbet o bet guýdan başga hiç zat göremak. Seň de live-yň görýän elhamdülillah iki däne bardyr nokaty amuzende aýtýaň. Biz ýanak bisowatlar, biz ýanak ham oglanlary. Awa näme diýen? Dogry ýola çagyrjak bolup bilýäňmi? Sen zadyň sen garaz şo säýe edip otyň ki Türkmensährany şu fajiadan ýygnap. Dogry dämi ahun däde? Men aýtjak bolýanym towhin etmäň agalam, oglanla, doganjyklam towhin etmäň laýwa girýäňizmi? Siziň kelläňizde her form terzi fikir bolsa Ähä, ostadymyz otyşda-da, Gidiň, hüdem, bende Huda gygyryp diýe, näçe ýyl bäri aga diýe, mutabygy tybky Henefi diýe, hawa, gowy edip towzi berip dur dämi? Sizde eger bir zerre bardyr, hawa, elm dusty, dunýa, näme şo, din, dindary bolsa, gidip bardyr tahkyk ediň, görüň, näme diýe dini yslam, Henefi mezhebimiz näme diýe? Hawa. Eleki ganyňyzda gyzdyrmaň, biehtiramy-da etmäň, gözüňize döneýin-le. Hawa, ine elekide bardyr, gaty boryt edersiňiz, öz-özüňiz form-form seda yhtyzat bilen. Walla etýän işiňiz dogry dä, walla etýän işiňiz dogry dä. Hawa, hopda, Ahun däde janyň sag bolsun, Allah kuwwat bersin. Bagyşla mydamyňyzy. Haýyş etýän. Özüň huruç çyraý ýüzüň ak bolsun. Taňry ýalkasyn. Nesihatyňa salamat bol. Hop. Sorag barmy sada? Sada biri bir zat sorapdyr. Geň zat sorapdyr. Onda aýdaýyn bolýar. Bu da bir sorag da. Ki ýolbaşçylar saňa täji ketek diýip aýtýar diýipdir-de. Şoň manasy näme diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym öde, aýdaýyn hakykaty näme şoň. Bula aslynda biz kişejik gart beter şulukdyk. Onsoň ýolmaz alýanda belli ýerde gämiş saklanýar. Gämişiň çagajygyny gedek diýerler. Ozam mende beter şuluh bolanlygyň derekli daş-töwerek gedejik, gedejik, gedejik diýip muň isim barahym ketege ýazdyrdylar. Äsli gürrüň şo. Bu ketekden tawuk ogurlapdyr-ow, bir zad-ow, bula hemme musulman dogan ýalan gürrüň. Bura bir gürrüň. Ikilenji indi bar çyn gürrüň bolsun da şo. Çyn gürrüň bolsun şo. Hop. Men Hudaý saklasyn özüm ulakalaryn deňelden-dä, ýöne şi Hezreti Halyt diýen adamyň-da bar-a, Jeňgi Uhudda 70 neferiň ölmekligine sebäp bolan adam. Şo Hezreti Halyt bolupdyr-da. Aýyp barmy şonda? Hop, näme manasy bar? Hezreti Omar razyýallahu anhu dogry elini gylyja alyp pygamber meni öldürjek diýip gelýän adam-da, hawa musulmanlary ýenjip beren adamyň biri şo. Hop näme muham şo. Çünki awwal beýlemişdik, indi beýle bolupdyr, şundan irad almaklyk dogrymy? Malik bin Dinar rahmetullahi aleýhiň özi bir däne erteşi, Hudaý saklasyn, bendäň ýüzüni pylana tirmenek, Allaň welisi tanýar, bir gezpe arakhoryň biri, arak içä, içä, ahyrragynda diş görüp barahym, gyzjagaz dolanýada. Hop, sen şuňa näme diýjek, hi? Aý wagan şybir şypyrym düşüm bolmaklyk dogrymy? Ferezem men ma oglanlygymda bir zat eden bolaýyn ki halyňky bu gürrüň küni başdan gürrüň ýalan gürrüň musulman dogan. Eden de bolsak da hamana şuny gelip şeýdip bermeklik bir näme manasy bar? Bir oglanlygynda jawallygynda bir zatlygynda kim bar ki ýalňyşmadyk bolsun. Bihut gürrüň ne da. Bihut gürrüň. Kakam öz şägirdim getireýin, özümkini getireýin arada. Hop. Hatada başga kim bar? Muhammed Rıza Şahi. Maşadyň türkmenlerinden mika? Ya Allahym Hamid. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum ussat. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Sag otyrsyň? Sag Hudaýa şükür. Gowy dämi özüň? Gowy elhamdülillah. Jan Perwan, işiň bolsun. Aý mende bir gaharyma derhast beradym da ýaňka. Jan kakam, sen sabyrly bolma bolýar, biz giň bolma bolýar. Hawa. Aý ussat özüň bilýän ki bulaň bulaň yzynda bir niýet bar bilýäňmi? Seni bir ilerkile bilen bar ahyry özlerine zat ýok indi hudaýlaň näme etjeklerini bilenokla. Seni indi bar ahyry bula bilen tarap etjek bolup başlary bilen gaýda bula. Hawa şeýle. Öz ellerinden zat gelenok. Ýa haýyr inşallah kakam gyzyna ganyň gyzdyryp durma awal ahyr Allah elhamdülillahi wel minne iş Hudaý Tagalaň işi köp musulman doganlaryň zehni açylygdy Bular indäp bermäň fakat bizden hulasa başardygymyza görä ahlagy yhlasy inşallah habardar bolar. Bolýamy? Inşallah ussat. Aý şony aýdaýyn diýjek boldum. Şyla bar ahyry indi her forum terfen her forum terfent bilen gelelde. Şolara bar ahyry indi habardarrak bolada. Bolar. Doga edeýin Allah taala gorsyn bolýamy? Aý getirip de berme şolar çykar döwä bir gelsele agzasalar. Bolýa kakam gözüňe döneýin. Bolýa essalamu aleýkum. Salam aleýkum. Pälwan sen gowmyň? Sagmy atýarsyň? Esselam. Esselamu aleýkum Tagsyr. Alhamdulillah. Gowmy özüň? Alhamdulillah. Jamsyn mano. Tagsyr size bir soragym bardy. Indi bärde sadaka toý edilende çadyr diýýäňizde biz palata diýýäs. Şonda iýip içilende tagtaň üstünde iýip içilýär ýok bir bir gaş ýokarrak tagtada. Hawa. Şu şu taýda käbir ýaşulular şu tagta näme çanaklaryny ýerde goýup iýýärler. Şunda bir kemçilik barmy ýa mekruhçylyk barmyka şony soraýyn diýdim. Ha, ýaňky ýerde iýmäni miz diýýäs-dä biz, hamana şu miz bolýar, men otyryn. Şu oturan ýerinde şeýdip Hawa berekella. Han tagty diýýärler. Şo. Berekella. Hawa da asly sünnet şu ki elinden gelýän mygdarça Pygamber Hudaý şu ýerde iýipdi barahym bir şo suratynda iýipdir. Asyl sünnet şol. Elbetde biri haýsy bir mimançylygynda bir zatlygynda ýa aýagy agyrýan bolsa ýa bir mimançylyga barypdyr ýa restoran diýýär bir restoranlara barýarsyň. Şon ýaly barahym zatlara baraňda şon ýaly düzgün düzüpdirler ýazmana-da ýeri ýok. Oturmanda ýer ýok, iýmeklikde hiç bir günäkärçilik ýok. Mustahapbatdan, mustahapbatdan oturyp iýmeklik ýerde. Ýok, miziň üstünde ýeriň bende, munda günäkärçilik ýok. Sag bol, Taňryýalkyn. Ýene bir sorag tagsyr şu bärde indi obamyzda bir adam dünýeden ötse, şony SMS edip illere paýlaýan biri barda. Aha. Näme üçin? Indi pylança Mine pylanyň ogly pylana aýrylypdyr, sagat pylançada şoň jynazasy diýýär. SMS edýär şu jynaza gatnaşýan oglanlara. Ondan soň bir gün geçen, bir gün geçen soň şoň üçi üçi sadakasy diýip ugradýar SMS-leri. Soň bir üç gün geçýär, soň ýedisi diýip ugradýar. Indi şoň edýän işleri dogrumy diýip sorajak bolýan. We-de jynaza namazyndan üçin başyky musulman doganlara habar bermeklik eger niýeti Allah Tagalaň razylygy bolsa, munda sogap bar. Emma türkmen il arasynda bir üç günde sobhana, nahar, gijelik berýärler-ä, bula şerigat boýunça asyl dogry däl. Munda ýarym ýa sogap ýok, bu durşy günäkärçilik. Belki şerigat boýunça hamana şo meň öýümde biri ölen bolsa, sen meň hemsaýam bolsaň, siz getirip maňa iýdirmeli. Neňki men millete iýdirmeli. Ozan bar ahim şu SMS-i diňe jynazadan çürim niýetde bolsa Allah ejir berer, ol bilmeýän bu gün üçi gelin nahar ba, ýedisi gün nahar ba bir zat bul ol adam günäkärçilige kömek edip duran adam bolýar. Ol asyl dogry däl. Bidgat ýaýyp ýören bolýar. Hawa berekella. Bidgatyň bidgatyň ýaýramaklygyna kömek berip ýören adam bolýar. Şeýle. Sag bol. Saňa tagsyr. Dünýäň abat bolsun. Nireçi? Türkmenistançymyň? Hawa, edil özi. Boldy, boldy. Bolýa, Allah ýaragyň bolsun. Bolýa, sag bol. Bolýa, bolýa. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Han oğlan sen gawmy? Kama Salam alaykum. Wa alaykum assalam. Ýagşymy hal ahwal? Ussat gawmy, ýagşymy ahwal? Jan Pälwan. Sesim gelýärmi ussat? Sesiň gelýär hawa. Bir Sesiň iki gelýär. dagyga wagtyňy aljak ussat. Jan musulman aýda. Din ýolunda biliň guşap geldiň sen, Bydgatlara garşy durup köýdüň sen. Türkmen sährak dogan güneş ýaly sen, Allah haýyr jeza bersin ustadym. Başda birje läsne. Jan aýda. Aýda. Ylmyň bilen ýagtylatdyň sährany, Bydgatlary saýlap goýduň üýmäni, Ýagşy-ýaman, sögen-söýen ynsany, Hormat sylap ýola salan ussadym. Sorag-jogap goýduň il arasynda, Halka düýrdüň takwyýet-u imana, Gije-gündiz ýadamany her anda, Din-mezhebe gaýym duran ussadym. Türkmen halkyň imanynyň gemhary, Biri sensiň, biri ussat Merdany, Iki kişi iki jomart dag ýaly, Batyl fyrga garşy duran ussadym. Bir ýanyňyz täze dörän fyrgalar, Bir ýanyňyz bydgatylar alymlar, Çukur gazar ýoluňyza duşmanlar, Alla diýip mekrin pozan ussadym. Ýagşa çagyryp däwet berdiň milleti, Nehi etdiň muňkyratdan, tanytdyň sen bydgaty, Ýeke Allak sygynmaga öwretdiň sen ymmaty, Hurafata garşy duran hafyz ýoluna ussadym. Ylm almaga aýry şäher, aýry ýurt seýr etdiň, Aýlar, ýyllar öz watanyň, öz diýaryň terk etdiň, Köp ussatdan ylm öwrenip serçeşmeden suw içdiň, Alym bolup din ýolunda jepa çeken ussadym. Geldiň sähra gördüň köp müňkürat bar, Toýlamyzda ýaşlamyzda sogap diýip günäh bar, Müňküraty terk etmesek olakon bir azap bar, Täze dörän bydgatlara garşy duran ussadym. Esselamualeýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Ýüzüň ak bolsun. Allah Taala türkden bir zat bolsa dilinden etsin diýýär. Salamat boluň. Hop, başga musulman doganlaryna geçeýli. Şahin dogan bir ýürek sözüni aýtdy. Allah Taala kabul etsin. Aýtýanlaryndan durmaklyga towfyk bersin. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hany oglan gowmyň? Tahirjan gowdym, ýagşy dämi? Tamam, atyrdyňmy? Salam elhamdülillah. Bar bol, salam. Jan Pälwan sen aýdyber. Ahunlarda salam. Jan. Azakun ýagşymy? Elhamdülillah, salamat. Gowmy özüňiz? Ýagşydyr, gowy dämi Jan Pälwan birden birden aýdan. Bir bir soragym bar, Azakun. Bir soragym bar. Şi gurbanlyk möwretdi da. Onam diýä, seň gurbanlygyň giçjik diýä goýnuň ahulla. Şu diýä sen diýä, onam diýä o dünýede sen gurbanlygyň üstüne münmeli, şu gurbanlyk sen götermeli diýä, şuň jerýany näme şuň biz düşünmedik. Hop, şuň jerýany näme? Men düşünmedim şuňa. Sen diýä çaljak gurbanlygyň kyýamatda sen götermeli diýä şu çaljak Oňa gurbanlygyň. şek ýok. Göze gulak as. Eger çalýan gurbanlygyň geçi bolsa bir ýaşyna ýetmeli. Goýun bolsa, hor bolsa, daýaw bolmasa hätmin ýaşyny doldurmaly. Ýöne daýaw bolsa, alty aý dolan bolsa bu-da bolýar. Onam öz şeraýty bilen çalynan gurbanlyk, bilýäňmi? Allah Taala kabul etsin. Elinden gelip durka hor mal çalmaly däl. Ertir kyýamat güni Allah Taala şular bize sabary edip berjek diýýär. Şondan şübheli. Edilýän gürrüň şeýle. Hop, indi indi ýene ýene bir soragym bar Hajy ahun. Indi diýende şu gözde biz enheme gurbanlyk çaldyk, helleme? Öylemi? Onam kyýamatda bir şu indi arrygrak boýuna münmelmikam biz? O indi olakan çaldym bula Inşallah näme? Allah Taala seň yhlasyňa görä gawy saňa sabary berer. Wede 15 saniýe galdy gat bolmaklyga. Bolýamy? Inşallah başardygymyza görä gurbanlygymyzy elimizden gelip duran bolsa gawdan gawy çalmakdan alada edeli. Inşallah bolýamy? Felen, Esselamu aleýkum, tökenli wagt. Ýok, ol okan.